2024-nji ýylda Gürjistanyň parlament saýlawlarynda Gürji Arzuw partiýasynyň ýeňiş gazanmagy bilen bu ýurda dürli sebäpler boýunça sapar edýän türkmenistanly migrantlaryň sanynyň barha köpelýändigi hakynda Azatlyk radiosynyň migrant media taslamasyna maglumatlar gelip gowuşýar. Biz bilen gürleşen migrantlar bu ýurda gelýän türkmenleriň aglawaty Abhaziýadan üstaşyr gelýändigini, ol ýerden Gürjistana geçmek üçin Abhaziýanyň migrasiýa işgärlerine para bermeli bolýandyklaryny we Gürjistana gelenden soň ýurda girmek üçin jerime tölemeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Gürjistanyň 2008-nji ýylyň 23-nji oktýabrynda kabul eden basılıp alınan sebitler hakynda kanunyna görä, Abhaziýa we Günorta Osetiýa diňe Gürjistanyň çäginden girilip bilinär. Beýleki urlar meselem Russiýa tarapyndan girilmegi bir kanun hasaplanýar. Şeýle düzgün bozmalar üçin administrativ jerimeler 5000 gürji larisine çenli ýa-da 5 ýyla çenli azatlykdan mahrum etmek jazasy bilen jogapkärçilik göz öňünde tutulýar. Gruziýadaki prosesden soň Orsetden Abhaziýanyň üstü bilen geçen adamlar ýaman köp Türkmenler. Şolaryň sany ýaman köp öldü. Men hem Orset'te kaçak kaldım. $500 berip Abhaziýanyň üstü bilen Gruziýaga geçtim. $1400 ştraf yazdılar. Onyan bir ýylyň dowamında tölemeli. Özüniň adyny Ilyas diýip tanadan Gürjistandaky türkmen migranty Azatlyk radiosynyň migrant media taslamasy bilen gurrundeşlikde 2024-nji ýylda Gürjistan Türkmenistanly işçi migrantlar üçin aktual ýurda öwürlenligini gurrun berýär. Telegramda haftanın 5 tane adam bolan Gürjistan Türkmenler topary bar. Häzir Türkmenistanly işçi migrantlar aktual ýerine öwürdi. Olaryň köpüsi buluşdy we taksi şirketi tam restoranda aşpaz bolup işlerdi. Misal üçün Tbilisi'nin Majanaşvili köşesinde bir sağlık restoran var, Türkmen restoran var. Onun başlığı Türkmenistan'ın Gruziýadaky işgaratyna ýakyn bolan adam. Yani şu ýolda işleýän aşpazlaryň günde yüzleri kazanç bilýärler. Yani yüzleri koltury kazanç. Abhaziýa we Günorta Osetiýa öz garaşsyzlygyny 1990-njy ýyllaryň başynda yglan etdiler. 2008-nji ýylda Gürjistan bilen bolan uruşdan soň olaryň garaşsyzlygyny Russiýa ikrar etdi. Iki sebetiň çäginde Rus harbylary ýerleşdirildi. Soňra Abhaziýanyň we Günorta Osetiýanyň garaşsyzlygyny Birleşen Milletler Guramasynyň 4 agza döwleti Nikaragua, Venezuela, Nauru we Siriýa hem ikrar etdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň resmi namalarynda bu sebitler Gürjistanyň regionlary hökmünde görkezilýär. Tbilisi resmi taýdan Abhaziýany we Günorta Osetiýany Rus goşuny tarapyndan basılıp alınan yerler hasaplayar. Şu sebäpden Gürjistan Russiýanyň çäginden Abhaziýa girişi bir kanun diýip hasaplayar. Gürjistan Türkmenistanlylaryň wizasy sapar edip bilýän asanly ýurtlarynyň sanyna girýär.